Bismillahirrahmanirrahim. Ehsas-ı mesuliyet edeýliň biz. Musulmanyň öýüniň bir ýer ýykylsa, öý diýmekden zendegi hedefimde. Musulmanyň zendegisiniň bir ýer gädilse, ýykylsa, ofurulsa, şonu men sen jobran etjek bolýlyň ey musulmanlar. El-mu'min lil-mu'min kel-bunyani yashuddu ba'duhu ba'da. Kimin zendegi namasyny eşdiýätis? Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şu peýgamberin aýdan zady. El-mu'min lil-mu'min kel-bunyani. Musulman eýne bir diwan ýalak, diwardaky koredaşly ýalak. Yashuddu ba'duhu ba'da. Bir-birini tekmil etýär, bir-birini saklaýar. Hawany saklamak diniň isleýän zadydyr ey musulmanlar. Doğru ha Hudaý Taala Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamy saklapdyr kafirlaryň şerrinden. Abdulmuttalib'i sebep edipdir, Ebu Talib'i sebep edipdir. Sonra da feriştani sebep edipdir. O zatlar doğru. Bu zatlar bolman bilen Hudaý Taala saklar. Ýöne ey musulmanlar, biz de şeýle biziň jamiamyzda da şular ýalak heýwere habardar bolmaly ýagdaýlar ba bir-birimiziň zendegisiniň noksan ýerleri ki biz bilen hatda biziň ýaşylçylygymyz bilen dogurlanjak zada dogurlajak bolýlyň. Bir-birimizi ýykmaýlyň. Awreýni tohyn etmäýlyň. İçtimai niýazlarymyz bar biziň. Şu mahal bir gyz oglan bir wuruş sebepli, bir kine kudura sebepli adamsynyň öýkelep öýe gelýär. İnheme adamken, inheme saqqaly ağaran adamken, emma bir nefer şon dogurlamany jorat etmeýär. Dertdelmeý musulmanlar. Adam bir ýerini terk etse bir narahaty sebepli, şo taýda bir ganymet mehabbet bilen, ýagşylyk bilen öze bir ýaşylyk horrak muhterem adam bolsa, Hudaý Taalaň awry beren insany bolsa, ewe gelse şo gyz oglan diýenni etýär şoňa musulmanlar. Şoňa arka bolsa, gyzym özüm arkaňdyryn, ýür, näme gurrunma, tarafa da ýumşak keplep, gyza da ýumşak keplep, oňa tarafdary etmen, gyzym sen ne ýalňyşypdyrsyň, oglum sen ne ýalňyşypdyrsyň, zindigiňiz bilen bolun, narahaty bolmasyn. Gerek zat we meselen näme üstünde bolupdyr, azajyk malyň üstünde bolupdyrmy, azajyk kepgurruň üstünde bolupdyrmy? Ýaşyllardan kefeşdiýärmi, ýaşyllar bir miktar gaçyrmaly hawasyny. Inniki jawarlar saklamak gyndyr. Sen aýtýanyň dogry, sen sana ihtiram goýulmaly, sen diýeniň edilmeli, sen ýemişiň tutulmaly. Emma o jawarlar ýok, gaýrat et, oňuşak bol. Nikany pozmaýly. Hudaý Taalaň buyrug dip şeýden adam gerek ey musulman dogurlar. Biz ne kadar jamiada inheme jodaýlar bolupdy, ýaşylyk gerekdir bize. Ýaşylydykdan hedef islah zaty beyn ortağa düşen adam gerek. Ýaş bolsun, ýaşylyk bolsun fark etmeýär musulmanlar. İki däne zady tawşyrjak bolýan. Şu ara dogurlama barada. Ey jowan oglanlar. Abdulmuttalib Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň serperestliginiň üstünde işledi, Ebu Leheb'e bermedi. Hazreti Abbas musulman oňa da bermedi. Hazreti Hamza musulman oňa da bermedi. Goýja şeraýatyň üstünde işledi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň asaýaşyny fikretdi, aýandasyny fikretdi. Ohm Abdulmuttalib şu taýda kim bilen kimin arasyny dogurlady. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bilen emusynyň arasyny dogurlady, kinäňe öne geçdi. O taraftan Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýanda da peygamber bolmaly, benne bilen Hudaýyň arasynyň gawy bolmaklygyna sebep boldy. Biz asl aýtjak zadym şeý musulmanlar, şu jeleseden hedef elimizden gelse benne bilen Hudaýyň arasyny dogurlaýlyň. Ýollan çykyp beren musulmanlaryň elinden tutaýlyň. Yüzünden gelmeýär hatda haýyr doga edeýliň. Bir de musulmanyň arasy degýän bolsa, himayetçi bolaylyň. Hatda agal himayetçi bolmasak da hawasyny saklaýlyň özümiz. Bir wagt Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň mübarek agtyjagy Hazreti İmam Hasanjan bir ýerden geçip barýardy diýe. Şonda bir Huda doga edip oturan bolmaly. Jan Allah'ım, jan Hudaý, maňa bir falan men pul ver, men bir bergijigim ma, men bir isleýän zatym ma, hazine etjek yerim ma,
Maga bir falança tümen pul berasen diýdi. Hazret İmam Hasancan geçip barýaka bir musulman doga edip oturan bolmaly. Jan Hudaý, maga bir falança tümen pul ber. Bergijigimma falanjygymma aljakladymma. Şonu eşitmedik aljak bolakamda öýe baryp, şo meblagy jur edip, başga bir adamdan, men adamda berme, başga bir adamdan iyi beripdir şoňa. Onda näme diýip şeýtdiýän diýenne, şo wenne Hudaý Taala'dan umydy we bir umyd sebepli elini galdyrypdy. Hudaýa, meselen 2 milyondan çyrym, 1 milyondan çyrym. Men bereýin şoňa Hudaýyna betgoman bolmasyn. Hudaý Taala men dogamy kabul etmedi, men hajatymy bitirmedi. Benne bilen Hudaýyň arasynda bir etemat bar. Etemat edenseň dileýä şo. Hantama bolansaň dileýä. Benne bilen Hudaýyň arasyndaky etemat gitmesin, goýmaly eline gelsin diýdi. Asl musulmançylyk da şu, Hudaý bilen benneň arasyny istihkam edip muhkem etmek. Ya benne bilen Hudaý Taala'ň arasy, ya benneň arasy. İnham adamlar we garyplyk sebepli Hudaý Taala'dan daşalýar. Näme? Kadal faqru ay yakuna kufran neptir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Garyplyk hiwre kafirlige ýakyndyr diýipdir. Galbyny iman etek kök baglaqamda. Ey musulmanlar, galbyny iman ornap kök baglan bolsa, ol adamy açlykdan öldüreniň bilen imandan dänmer. Emma atdy gezip beren adam onu sahti bilen, kısmak bilen, fejar bilen azmaýyşda goýsaň, şayet Hudaýyna degsin. Kan adam jamiýede görýär, bende Hudaýlar ýüreginde telekelik ýok. Emma garyp bolansaň dine akçamlygy da ýok. Näme diýip diýen formuna zendegi aýlananak, çarha aýlananak, Hudaýa doga edipdir, dogasy ente kabul bolanak. Şo benne Hudaýak men hazine daýna jübimde pul baki ey musulmanlar. Hazine değil, goý Hudaý bilen özü hoş bolsun. Kan adamlar wam aljak değil. Hem zaýaty himayet etse, obasy himayet etse. Biz olukon günälara barmany kan sual etdiýe, kan ýollar gözdiýe. Kan himayet edilýän musulmanlar. Ya bir benne Hudaýla araday golay, bir näçe aýdan arada geljek. Hiç kim kime aýdyp diýermesin, bildirip diýermesin. Şu bakkalylar da ne kadar hesap ba. Menne güýjüm ýetjek, siziň de güýjüňiz ýetjek. Garyp hanawadalar we 200 000 tümen hesabı ba. Birip bilmejekde belli şoň ya giza galjak ya şonu berse zendegisi kan izoklanjak. Şon daramady ýok, benne Hudaň serperesti ýok. Aýdyp diýermeli, edip diýermeli, goý arazy rahat arazasyny tutsun, ibadetini etsin. Tesbih edip gowermeli musulmanlar. Ýangrak çatda biziň ört ýurdumyzda bir zat bolupdyr. Bir benne Huda maşyny odalypdyr. Paraýdy bolmaly, paraýdy odalypdyr çatda da duka. Ohm çatda da sen näme? Ewňde 40-50 kilometr ewdäki şähere, sırtyňa gaýsaň 20-30 kilometr şäheretdäki musafiretde gezip beren ýagdaýda. Maşyn odalypdyr. Näme edip söndürmeli ony? Gözüniň alnyna odalyp duran, ýöne özler içindäki serneşiler, musafirler çykyp, pakirler bir ýekeji ýeriň gözünde şo maşynlary bolmaly. Başga da bir sermaýedar adam bolmasaň aglap durarlar bolmaly ýoluň kenaryna. Şonda bir Hudaýyň dosy geldi diýe. Dosy diýmeli bolýar, şon eden işi olakon. Onda näme aglaýaňyz? Onda maşyn odaly. Hemmäňiz çykdyňyzmy, içinde galan zadyňyz ýokdur, ýok. Onu şükür edin, özüňiz galypdyrsyňyz. Özüňiz çykyp bilmeseňiz näme etjek? Özüňiz içinde galyp ýansaňyz näme etjek? Hudaýa şükür edin. Ay narahat bolmana durupdyrlar, zeyrenmäne durupdyr. Ay şu maşynym indi näjere biz näme etmeli? Görnüp duran maşynymyz, indi de bu maşyn almany güýjümiz ýetenek. Onda näçe kıymaty var şo diýipdir. Onda 50 milyon. Şo taýda çek ýalakamda 50 milyon. Janyňyzyň saglygyna şükür edin, 50 milyony ýene maşyn alarsyňyz. Pul tapylýan zat yazma bilen pul gelýär diýdi musulman. Sonra da adamda aýtmaň, hissat etmäň diýip ýoly bilen molly diýer. Ne film ally diýe, ne aks ally diýe, ne ahbar, ne radio. Olukon gaýgydan çykarypdyr. Ol adam kan ýerde yeri dolar ey musulman dogaly. Biziň dizendegimiz şo. Hayrat etmek fakat arazaya has däl. Bir-birimiziň ýagdaýyndan habarly bolaylyň ey musulman. Iqtisat feşar berdigiçe biziň diwarymyz muhkem bolsun. Neke gaçyp ýarlyp bir-birimiziň üstüne ýykylmaýlyň.
Bilip bolmaz, hakyň dozy haýsydyr, alkyşy köp alsaň işiň oň bolar. Birbirimiziň kan taňyr ýalkal eýle musulman dogurly. Asl biziň aýtjak dersimiz birbirimizden himayet etmek gerek. Her kim öz başarýan zadyndan. Bu wagt Hazreti Abdullah ibn Mübarek dip Türkmenistanyň Mary diýen şäherinden Hazreti İmam Azam Ebu Hanife radıyallahu ta'ala anh'ın şagirdi. Zuhurlu evliyalardan ey musulmanlar. Hazreti Abdullah ibn Mübarek radıyallahu ta'ala anh'ın yanına bir adam gelipdir. Hazreti Abdullah ibn Mübarek'in özü hut sahta Hudaý Taala tawfik berip evliyalara sataşıp ulukhan ustadlyň eline ders alıp Hazreti İmam Azam Ebu Hanife'nin eline ders alan adam. Ben nohuda giderdi diye gariplere hayrat ederdi, sadaka vererdi. O hem hayrat edenini horma paylardı diye çağalarak gariplan çağasına horma hevas edilýän wagt bolmaly. Horma paylardı, şänligini getirin diýerdi. O hem hormany her kim çağajykla 2 tane, 3 tane, 5 tane hormany iýen bolmaly, şänligini getirýär. Şu her şänligine wara sekke bir pulcaz berýän bolmaly, berekellah diýip. Näme olar imana hevas etdirýär, täke sadakasy ýerine ýetsin, niýetini ýetsin, şolary doýursun. Şoň ýanynda bir bende Huda geldi diye, ey Abdullah ibn Mübarek, ey ustad, mene 7 ýyl berş diýdimden bir baş çykdy. Zorla çyrkakypdy, şondan maňa zindegi goýmady. Her tebibede gittim, her pezeşke de gittim, eser etmedi. Näme deýinlik diýe. Diýdimden 7 ýyl bäri bir baş çykyly. Şo başdan da çyrk akypdy, goýanak. Azasy da ba. Ne dogry namaz okyp bolýar, ne dogry oturup bolýar. Tebiplere de gittim, eser etmedi. Şoňa näme derman gözleýän diýdi. Şonda Hazret Abdullah ibn Mübarek bir akly gurruna aýdypdyr, Hudaý Taala gursagyny berýär musulmanlar. Onda diýipdir, git diýipdir musulmanlaryň mehrum wagty. Bu gurruna 1000 ýyldan aňyrdaky gurrun. Git diýipdir musulmanlaryň ýaşaýan ýurdunny, nirde suwa har bolsa, şo tadan bir dana guý gazdyr diýipdir puluň bilen. Şo tadan musulmanlaryň işşek suwa düşşek kıljak dehretiniň suwy çykyp akyp başlasa, Hudaý Taala şoň bahanasy bilen sen çirkin goýar diýipdir. Sen çirkin akýan bolsa, çirkin goýarjak zat başga ýerden musulmana bir suw çykarsaň diýdi. Belkim Hudaý Taala şoň hormatyny sen yaran kabul edasen, sen yaran şefaat tapasan. Şu aýdyşyal etdi diye Hudaý Taalaň gudreti bilen yarasy da bitdi diye. Käkä dertli vardır jamiýede, o doktordan o doktor däl oň dermany. Öz hem saýasyň alkyşyny almak. Garybyň yarasyna, garybyň zindigisine bolmandyran bir endek imkanat, entek refahiýet, azalyk bir imkanat. Suw akmaýan bolsa şoňa suw aktyrmaklyk, diname bermeklik, şiir ýok bolsa şiir çekdirmek. Mustahak hanawada ben nogadana mehrum bolsa, biz şolar doga etsek, biz şolardan himayet etsek musulmanlar kän ýerde öwetşer. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر و کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.